internet zayıf, sesim kata şart bolup barsa şoň üçin özleýär. Teşekkürler. Tamam. Ruhsat mı? Ha. Arada meň sesim barýarmy? Bak geliyor sesiniz şu bilen hakkı geliyor eğer mukaddemeten bir zat diyecek bolsanız göz baş üstüne. Hop, onda eger ijazat bolsa men köp bir kysga surat sözmäden soň siz dowam berýär. Bolar göz üstüne. Kadın zaman koygan agar olmasın deyip ikinci bölüm seriyas Afganistan, Türkmenistana ve Türkmen edebiyat dil vardı görürler. Ne görüp bilirsiniz ikinci bölüm. Köp teşekkür. Birinciden hemme dostlarımıza salamlarımı gönderiyorum. Şu oturanların içinde bir jawan tanım yok. Başka hemmenizi tanıyorum. Hemmelerinize saygılar ve hemmelerinize selam ediyorum. Ve şunun bilen dünyada 50 milyon yeni dilini hemmelerinize kutlu olduğunu aytıyorum. Meni Doktor Diyaci Hudayberdi ağa, Akbari Safar ağa, Nevzat Nazari, Aydın sahip, Nur Muhammed Koyaş ve bular hemmeleri tanıyorlar. Hemmelerinize hürmetim var ve bu gece çok hoş oldum. Setlerinizi eşittim ve hatıralar yine tazelendi. Afganistan'da bilişiniz yani köp bir ketde özgerişler yüz verdi. 180 dereceden yani biz ýagdaýymyz bir rakamrak boldy. Şonuň üçin bärde tabii kynçylyklar bar. Yani nemeler ýok. Her halda mana şol grupyň ijat bolunan men köp begendim. Meniň bir peşnadym bar. Peşnadym şol ki Türkmen dilini östürmek üçin, onu tawsiýe bermek üçin we bir meýary dile aylandyrmak üçin eger uzak bolsam şol ýoldan bizler biraz hyzmat edebilermek aktif men fikir etdim. Elbette Türkmen dili indi şu 3 mantaka bölsek Türkmenistan, İran ve Afganistan. Bir yerde Afganistan bile İran'da biraz kıyınçılıklarımız köprak ve bunu işleyiş gerek. Indi geçen yıllarda näme bolupdyr, näme bolmapdyr, ol barada onça bahs edip oturdağım işimiz bir yere barmaz. Benim şundan bir teklifim var. Elifba meselesinde, Türkmen grameri meselesinde hem de leksikoloji ve başka girimlerde, sahalarda böyle işleşsek internet üstünden men yaxşı bolarmy diýip pikir etdim. Mening kabir nazarlarym bar, kabir tekliflerim var. İnşallah bu programımız devam etse, bunu bir ilmirak, akademik suratda bahs etsek ve halka şu dili tavsiye vermek için, dili bir miyar standart dile vurmak için elbette Afganistan'da ve İran'da şu kıyınçılıkları çözmek için bir düşündürüş versek, söz peşnihatlarımızı, tekliflerimizi aytsak ve bir narsa kitap, makaladır ya başka narsalar koymak bilen, ses koymak bilen tecrübelerimizi almıştırıp şurada birbirimize hamkarlık etsek yaxşı bolarmy, uw bolarmy diýelim. Men hem elimden geldikçe bärde şu şeraitde Afganistan'da çok agyr şerait ýagdaý işläp ýörüm. Şol soňlarda Türkmen sözlüğünün ikinci tomunu, ikinci cildini işlerim. 1000 safadan köprak olan. Bu sefer şol Fars dili ve Türkmençe şundan bir talip edecek olurum. Yani Farsça, Türkmençe bir sözlük. Bizde akrar etmek gerek ki Türkmen dilinin ýagdaýy gören bir ýagdaýda we ýaman bir ýagdaýa düşüp kalan.
elbette bunun illetleri köp, şu illetlerin yüzünden bizde hazır Fars dili diyeceğim, Türkiye dilleri cümleden Türkmen dilini biraz peze düşürüp varıyor. Şimdi sözleri her kim aytıyor, ulanıyor Arapça, Farsça, hatta grameri ve şunun söz düzümem Farsça bolup varıyor bizde. Şularda işlemek gerek. Elbette hazır vaktim yok. İnşallah gençlerin bir akademik bahsleri edebildik. Bu olur diyorum. Men dostlarımın icazeti bilen şehirde sözümü kotarıyorum ve Ustad Nazari Sahip'ten karşı ediyorum, devam verseler. Sağ olun. Hemmelerinize hürmet, hemmelerinize can sağlık ve uzak ömür istiyorum. Hususen Hudayberdi ağama ve Doktor Diyeci ve Akbal Zabar ve dostlarımıza şimdi kaç yıl vardı görmeyelim, hemmelerinize üstünlük istiyor ve hemmelerinize hürmet, sağ olun. Sağ ol. Tanrı yapalım. Rasık bir haýşym bar, Rasık diýip ýüzlenýän sen menden ýaş kiçi. Eger şu ýerde ýa başga bir ýerde meniň aldymdan çykan bolsaň men seni tanamazdım. Gaty ýütgäpsiň. Ýöne bir haýşym bar. Başyny dik tut. İşle ýene-de işle şol öňkü sözlüğiňi aly. Gaýrat et inim. Sağ olun Yaşul'im. Çok teşekkür sizden. Hemişe hatıralarımız yadında ve hemişe yadda bitir. Ömrünüz uzak olsun. Yusuf onda meni şu Doktor Sayıp Rasık bilen ikimizi 15 dakikan gözde tutan bolsaňyz 2 dakika 15 muntagalan pilla beni duydurarsınız. Men hem bir bihat onça neme gitmen. Benim öz nobatım bilen hemme yaşlılara salamlarımı gönderiyorum. Ve ruhsat berseniz bugün 21. Fevruari ene dil münasebeti bilen hazırki bernama goşulanlar ve öz ene diline gürläp söýleýänler ve hemme ene diline izadlayan kişilere tüs yürekten bugünü kutluyorum. Soňam meniň bilen Doktor Rasykdan daşary harbi mutahassisimiz şair we edebimiz hormatly Abdülkerim Aydın uzak ömür Türkmenistanda ýaşan, harbi işlerinden soň majmualary bar. O kişi hazırdırlar, hazır bernamada görünýärler. Soň Hacı Nur Koyaş Qarizada ýigit şairimiz. O kişi hem hazır Almanda ýaşaýarlar. Özü insarperwerlik işler bilen güýmenen aňar Afganistanyň demir gazygynda bir ýetik Afganistan ýigitlerinden, gençlerinden olum öz gürüňler bilen inşallah hyzmatyňyzda bolar. Bir özüni görkezmen oturan 2 sany ýaşlamyzdan başgadan Allamrat Nazary hazır ol Mevlana Danışgasynyň jurnalizm danışgadasının reisi bolup işleýär hazır. Türkiýede okan Aminullah Emini masteresini iktisat ve ticaretde goran o kişam görünüp hazır bernamada görünüyor. Bularga men başna hoş geldiňiz aýtýarum. Ruhsat berseňiz eger Awganistan türkmenleriniň dil we edebiýat hakynda gürrüň gitjek bolsa meniň fikrime görä 3 bölümde, 3 merhalede bul gürrüňe alyp barmak bolar. Birinji merhale 7-nji sawur 1357-nji ýyldan öň bir merhale. O merhalany ýani hemmemiz için bir goşuk, bir şarik zaman bolup geçen. O zamanda serhetler, çegereler bolmadyk döwran. Awganistanda da şu zamanda Doktor Rasyk fikrine göre bir iki iş aýratyn bolan şu taryhy gelinçe. Eger Türkmenlerin Awganistanda ýaşaýan meselesini gözde alsak, Awganistanda bir taqiqa göre 32 kawm, dürli tüýsli kawmlar ýaşaýar. Onuň içinde Türkmenler özüni 5-nji orunda tapanlar, ýani 5-nji orunda dur. Diller hem şoňa göre dürli tüýsli, ýani 32 dilden daşary dürli tüýsli lahjeler hem bar. Şunu gözde tutanda Türkmenler dil
Taydanın 5-nji orundadyr. Yani 1357-nji ýyla gelinçe iki zat gözde görünüyor. Bir, Türkmen dilinde Dr. Ross'un fikrine göre farza aynı Türkiye diýilen bir güjük bir kitapçagar çap bolan olam ruhani alimlerimiz Kızılay halifası we Garamgol halifası goşuklukda muny çap edenler, taýarlanlar. Soň hizbi matbuatymyzda da bir goşgular giden, birdir, ikidir Ferogly adında Oraz ağa diýip merhum bolan bir şairimiz Abdurrahim Oraz hazır ol geçmişde Türkmen dil radio neşratynyň mudiri bolup işlen öňlerden şo kişiň atalary bolmaly. Şo kişiniň birdir, ikidir goşgusy Türkmen dilinde çap bolup çykan. Ondan daşarda ta 1357-çeli haýsy bir görünip durulan iş hem ýok. Ýöne ondan öň bir iş bolup geçdi radio dilinde. O şanyň wagtynda 1350'den başlap ta 1353-nji ýylyň başlaryna çeli Türkmen dilinde Özbek dilinde we Türkmen dilinde goşuk bir 45 dakikalyk program yani bernama Sarasari channelden Awganistanda neşr bolýardy. Dawud Şah düzgünni ýykandan soň Cemhuriyet döwründe onu o roz aýynyň bahanasy bilen duzurdy o bernamany, çün rozan hurmatyna diýip. Amma o aynı wagtda deri we peştu başga dillerde programlar gidip durdy, bilmedim. Türkmen we özbek diliniň o rozan näme noksy ýetişdi, onu bizler hem bilmän galdyk. Her halatynda program durdurdylar, şoň bilen yani neşraty işler hemmesi durdy ýerde. İkinji merhale meniň fikrime göre şol Sour kodasından soň, yani 1357-nji ýyldan soň o döwrede bir taza özgerişler geldi, taza işler başlandy. Şol geçmişde ýadymyzdan çykan radio programy 1 saatlyk umumy tüýsde Afganistanyň radiosundan Türkmen dilinde neşre başlady. Onun gapdalynda başlangıçta Özbek ve Türkmen dilinde goşuk bir yıldız adında bir haftalık çıkıp başladı. Biraz geçer geçmezden ol ceride iki bölündü. Göreş ödünü ayırdı Türkmen dilinde. Göreşler heptede ka 4 sayfada, adam 8 sayfada heptede gün yazı şeklinde çıkıp başladı. Ol hemmeler ona beğendi. Onun kaptanında da kabir başka işlerim boldu. Yani Türkmen dil edebiyatı umumen mekteplerde, okullarda okudulsun deyilip bir mesele ortaya geldi. Onun için marifta yani talip tercüme adında bir bölüm açıldı ve Türkmenlere de bir bölüm verdiler. Onun kaptanında İlimler Akademiyasında da Türkmen şöbesi açıldı. Şöyle bir halde yani bu devrede bir miktar yaxşı işler boldu ve ta şol devre bitince şu şekilde devam etti. Üçüncü grup devresi merhalesi geçmiş hem hazır hem bu hazırki devre yani Taliban devresi. Özleriniz bilişiniz yani talipler hazırçılığı Afganistan'da iki gezek hakimiyete geldi. Biri hazır devam ediyor. Biri bundan ön 5-6 yıl boldu. O devrede başka dillerde neşrat bolmadığı yani Türkmen dilinde de hiçbir neşrat, hiçbir çapı ve ses ve görüş neşratı hiçbir zaman bolmadı. Ve bu zamanda hazırki zamanına aytsam benim fikrime göre Afganistan'ın umumi yani seraseri channel'den gittiğin program yaşıyor mu yaşanıyor mu? Hatta televizyondan hem bir 25 dakikalık bir program Türkmen dilinde efire gidiyordu. Ama hazır ben emin değil ki aysam ki bu programlar yaşıyor mu yaşanıyor mu? Ama bir zada ayda bilecek ki ol ki görüş derecesinin çapı yani yayraması durduruldu. Bu indi çaptan çıkan yok. Hepte de 4 sayfada Şıbrgan şäherinde Awganistan Demirgazygynda bu neşriye yayrıyordu. Kaýynsak hem kynansak hem çaramyz ýok.
Yönü onun kaptalında FM mawcundan FM yolundan Türkmen dilinde bir radyo heniz neşratına devam veriyor. Eşitmişime göre ol Beşir Hekimi diyen bir yaşlamızdan bir yaşam bolsa endi yukarı mertebeli Cumhuriyet dövründe mansaplarda işledi. Bizim Ferhang Vazaratımızda ol maun sıfatda, orunbasar sıfatda işlep özünü yetiştiren yaşlamızın biri bolmaly. Ama gelin Türkmen dili urda üçün menin meslegim hem de menin yolum hem de her halatında hurmatly Dr. Sayıp Rasık'ın fikrine göre Türkmen dilini Awganistanda sözleyiciler 3 topara bölünüyor. Bunun bir toparı amma sözleyiciler yani amma halklar. Dr. Sayıp'ın fikrine göre Türkmen dil asaleti, asıllığı şul amma halkın içinde saklanıp geliyor. Olarda qaysi bir ütgöşük görünen yok. Şul sap Türkmen dili şul öz aralarında gepleşiş yani Türkmen dilini ulanıyorlar ve sözleşiyorlar, gepleşiyorlar. İkinci topar bu okullar ve ferhangiler toparı. Bunların dili Dr. Sayın fikrine göre umumen doğulu tüyüste Fars dilinin yani Afganistan'da Fars'ı deri diyorlar. Deri Farsiyam diyorlar. Şunun tasirinde kalan. Yani umumen bizim okullarımız ve bilimlerimiz bir endaza şu Fars dilinin tasirinde kalıp menin hazır sözleyişim yani köp zatlar şayet gülkülük bolsa ki nämeler eşdiyor deyip bu bir tabii bir gap, bunu ayıp yokuş görmän. Bu bizde bir bar mesele. Ve üçüncü topar hem bu matbuat ve yazıcılar gurusu, ahli. Bunların dili son ayrıtın şekilde Türkmenistan'da görüleşilen dilin tasirinde kalan. Bunlar köprek körşeden yani şu öz fikirlerine göre edebi gepleşseler onun için ulgularını, namulalarını köprek Türkmenistan'da görüleşilen gepleşilen dillerden her halatında alanlar. Ama şuna her qaranda yani bu bir üç toparın meselesine orta attık. Bunda bir umumen bir çaşkınlık görünüyor. Yani Yangi Dr. Sayıp özleri peşnahatlarında ayttılar, eğer gelecekte buna bir uns verilse yani şu çaşkınlık bir toparlansa ve oturuşluklar bolsa, ilmi oturuşluklar bolsa bu uğurda gepleşildi. Men fikir etýän bir 10-15 dakikaň arasında biz ady bahsa almak ýöne köp kyn iş bolar. Bir zady aýratynlap ýatlamamız gerek soňky 20 ýyl yani Cumhuriyet döwründe onu hemmemiz aýtýar hazır qıynansagam ol döwür ýok. Türkmen dili şol Awganistan'da ýaşaýan dürli tüýsli kowumlaryň hatarynda bizde loýa jirge diýen bir zat bar. Indi şol halklaryň wekilleri, namaýandalary Kabul'a üýşýärler. Gadymdan gelýän Awganistan'da ol Türkmen dilinde jirge. Şu jirge üýşen zamanında köp milli meseleleri çözýärler. Şol urda şol kanun asasyny Afganistan kanun asasysyny ya Afganistanyň asasy kanunyny täswip etmek için bir loýajyrga çağıryldy. Şol loýajyrgada Türkmen dili hem Türkmenlerin köp ýaşaýan ýerlerinde 3-nji resmi dil sypatda kanun asasyya kabul boldy. Şoňa girdi. Bu bir ýaxşy görüňti. Bu bir ýaxşy ele gelen işlen şu Cumhuriýetiň endi ele getiren ýutuklarynyň we bize beren imtiyazlarynyň biri diýip hasaplap biler. Şonuň için şol merheleden soň Jowjan ýokary bilim ýurdunda Dil we Edebiyat Türkmeni enwanynda bir bölüm açıldı. O yanda hazır hem Türkmenlerin jawanlary, yigitleri, öňe gyzlar hem hazır gyzlary dudurdylar. Türkmenler umumen şu yanda ýokary bilimleri dil edebiyat uğurda alýorlar. Soňam şol kanun asasyda kabul boldy ki
okullarda, mekteplerde bizimçe aytsak, ilkinci sınıftan başlap ta 10-njy sınıfaçaly bir mezmun Türkmen dil edebiyatı adında okudulmalı Türkmenlerin köp yaşayan yerlerinde o sınıflardaki Türkmen çağaları köp bolsa. Şöyle halda yandan şu zamanda İlimler Akademisi'ndeki bölümümüz açık. O yanda Türkiye'den bir master eğitimini koyarap baran yaş şu dil ve edebiyat Türkmeni bölümünden lisansını alan bir yaş genç inimiz işliyor. Onun kaptalında Afganistan'da bir yaxşı işlerin biri hormatly Doktor Sayıp Rasygyň yardımı bile ve başka alimlerimizin yardımı bile İlimler Akademisi'nde Türkmen dil edebiyatyny degişli elifbasyny resmi tüste bizim İlimler Akademimiz kabul edip indi bu mümkinçilik bar şol keyboardda yani Türkmen Afganistan Türkmenlerine degişli elifbasy hem girdilse onun hayırlanıp bolar. Para bersek, galy berse men kabir ilmi işlerin kaptalında soňky durmuşda Cemhuriyet wagtynda enjemenler Türkmenler tarapyndan köp ferhengi, ijtimai enjemenler ortaga geldi. O cümleden yurt enjemen diýbem bir enjemen işe başladı. Ol köprak oku ferhengi uğurlarda işler başladı. Köp kitaplary taksir edip, çap edip halka hödürledi. O cümleden Doktor Teprasyga degişli Türkmenlerin tarih ve ferhengi ünwany adında kitabı hazır Türkmen terakima şeceresi goşgylar mecmualary ýadynda başga enjemenlerimiz hem mana hormatly Aydın sahybyň bir mecmuasy şiiri toplamy Damjalar adında ýene bir enjemenimiz tarapdan Mazar Şerif şäherinde çap edilip halka hödürlendi. Yani kabir işler bolup dur. Ýöne gynansagam 2021-nji ýyldan soň taze ýagdaýda ýaşýar. Gaýtadan meniň fikrime görä ize dönüş zamany geldi. Hazır jeridelerimiz duran, kahnamalarymyz bir wagtda tabi dal çapy neşratymyzdan bolan radiolarymyz her ýerde durup kaldy. Ama bir zady ýatlamam gerek. Ol Afganistanda şu Cemhuriyet döwründe 70 televizyony istishan neşrat etýärdi. Gynansagam bizlerde barlar Afganistanda Türkmenlerin iqtisadi ýagdaýy, tijaret urda köp ýaxşy, ama hiç bir tajirimiz hazır bolmady ki bir televizyon istişanyny gursa we Türkmen dilinde neşrat berse, 70 dilde 70 istişanda meniň fikrime görä bir milli televizyondan daşary haýsy bir televizyonda ýadyma gelen ýok. Türkmen dilinde televizyony neşrat yola salynan bolsa, ýöne bir az zaman Ayna televizyony Türkmen bölümini açtı, soňlara çeli bardy, soňu bolu olam safadan gitdi. Ama şu soňlarda dünýä ýüzünde dikkat ederlikli bir başga bir Türkmenler İstanbul'da ýaşaly Türkmenlerimiz bir 6 katly, 6 tabakaly bina wakf enwanynda kurdular. Onun bir bahsi bardy, şul wakf araştırma wakfy bolsun diýordy olar. Eger dogurdanam şöyle bir hareket bolsa, şu araştırma ady eger kabul bolsa, onda men pikir etdim geljekde Türkmen dil edebiyatynyň ösmeginde, ýa-ni Doktor Sayım ýatlyşy, ýani munyň ösmegi üçin, inkişafy üçin işleri etmek bolarmy diýip gündeme gelýär. Men pikir etdim Türkmenler üçin Türkmen dil edebiyaty bir diňe bizleriň degişli jografiýalarymyza degişli bolup kalmasy ýaxşy. Men
Ayrıca bördäki bu programa koşulan ýaşlylardan we galyp bersedem hormatly Yusuf Koragadan tüýs ýürekden teşekkür edesim gelýär. Şeýle bir pişnat bilen söz ýöretdiler. Biz hem muňa endi bolýar diýdik, lebbek diýdik. Eger ýanky doktor saýbyň aýtýany şol meseleni dowam berip bilsek we dilimiziň ýeke diri saklamak üçin de muny östürmek üçin kabir zatlary, kabir işleri öň alyp barmamız gerek. Şoň üçin men sözümiň ahirinde iki sany pişnada, şu doktorlaryň pişnadyna goşulýan biri dilimizi diri saklamak üçin, onu ýaýbanlaşdyrmak üçin, östürmek üçin bu programlar dowam bermek gerek. Soň galyp berse herhangi uğurdan mana bizler Awganistan türkmenleri bolup öz içimizde bir grupy hazır yola saldyk. Onda gün-günden azalarynyň tidady artýar, köpelýär. Şurada bizim ölçümizde işler. Yusuf ağa men şu ýerde gotaraýyn sözümi ýene soň aýdyp bilmän durmaň ki. Nähil wagtym ýagdaýym. Hadir. Başla. Wagtym bitdi. Bitenmez azında meni ýaxşy göreningizden imsim dursaňyz men ýa. Goý näme diýse diýikdi berdin diýorsaňyzmy? Gaýsy bulundy? Awganistan türkmenleri gaty gawy ýa, hemişe şonuň pikirine, geljegine gaýgat ýa. Vallahi hayır. Sağ olun. Bana uns vereniz için bir umumi bir yani bir näme diýim bir paraganda bir malumat guzarış berdiňiz ha. Bäli şeýle bir zat bolsun endi bir türkmen dil edebiýat ýagdaý Awganistanda mana bir şeýle bir halda men hem ýaşlaryň atlary bilen tanışdym. Bugün Allah Taala müň mertebe şükürler. Mana güler yüzlerini golaýdan görmek nasip etdi. Eger azatlyk ýolundan bolsa ýa ferhangi işleriňiz ýolundan bolsa hemmelere tanap bilýärdik ýöne bunu görmek buna nasip eden eken. Teşekkür maňa ons bereniňiz için. Sag bolun. Sizden sağ olun. Tarih alkatın. Biz indi Awganistan türkmenleri başta bilim Tanrı alkatına aýdaly Salih Rafeki saňa da Tanrı alkatyn gaty begenlik görülmedi. Muhammed Nazari sizem gaty gowgurladyňyz Awganistanyň ýagdaýyny habar berdiňiz. Bilim gürleşýär Awganistan bilen habarçymyz bar otayda. Ýagdaýlaryň agyrdygyny bilýär, ýani aýdýan 20-nji ýyldan hem düýbünden üýtgödi ýagdaý ýa gaýdyşlyk boldy diýip gaty erwet ýagdaý nädelle. Türkmeniň bar ýerinde şeýle bolay ýa gynansagan. O türkmeniň öz günäsdäle Ril biz şoma gavat gelýär-de biziň ýaşaýan ýurtlarymyz. Adama arzu gerek diýe. No. Uşaganat gerek diýe-de. No. Arzuly ýaşaýan görelim. Bundan düşmän inşallah da bilim Lokman yeter. Teşekkürler. Teşekkür. İnşallah. Birleşsek bir Urfat berseňiz adamly ýadam bolsa bir saat eşdireli. Ya biz Awganistanly ýyldaşlarymyzyň işlerde bir tory şairleri we her gaýty bir gyýtara zat okasa gawy bolar diýip düşünýärin. Okasyn. Ýöne masalada bara. Aydın saýyp onda gider, Aydın saýyp goýaşdyp olar nowbatlaryny geçirden saada soň geçertmeň onda. Bolýar, onda goşulanyňy okan biraz şeýer eşdeýli Afganistan türkmenlerinden. Tarihimizde birinci gedek Awganistan, İran we Türkmenistan Cumhuriyet Türkmenleri bilelikde bir iş alypdylar. Bir iş görkezdiler, medeni iş, ferhangi iş, kulturel iş. Biz Suriýede de beýleker türkmenler bar. Ýöne Hazar deňriň günnäwort dogy tarapyndaky türkmenler hemmesi Türkmenistan Cumhuriyetiniň däki formerlanan Türkmen edebi dilinden peýdalanmaly bolýarlar. Şo ýerdäki ilmi gazançlar bolsa, kitaplar bolsa, radio, telewizion bolsa biz şolardan hem taraplan peýdalanyp bilmeli. Şunyanak bir ýagdaýa düşdük. Näme-de bolsa bir de İran'daki Türkmen bilen Afganistan'daki Türkmenler tahsilatyny fars diline alýarlar. Emma Türkmenistan'a Orus dilinden, Rus dilinden. Şu tapawutlar aramızda bar. Ýöne bizim özümizin boýunmyza düşýär. Biz dünýä zamana öňe gitýär, bilen şoň bilen bilelikde öňe gitjek bolmaly. Başga hiç çäremiz ýok.
ýyla galan galyp gitýär, öňden öňe barýar. Gelin biz sözümüz nobat bereyli dostlarymyza, ildeşlere. Abdülkerim, siz Awganistan Demokratik Cemhuriyeti'ne zatdyň ken goşulaňy da okudum şo wagt. Bir Nijeriyede çykýardy, göreş diýip adyny. Ýazmaz diýip bir şair wadymy, bir jurnalist bardy. Soňra eşdim, rahmete gidipdir, merhum bolupdyr. Yatan ýeri ýakty bolsun. Ýöne diýjek bolýarym, men hemişe gyzyklanýan şu malam gaty tüýtürekden gyzyklanýan gaýrat ediň bilelikde şu wagtam dar. Soňra biz İran türkmenlerine wagtyny kesmeli bolardy. Biz azradan ketdirmer soňra. Tanıştyk kesjek bolmaýdy deýin şu wagtda. Erkim öz wagtyna göre görün berer. Şey diýen onu. Maslahat. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hormatly ýurdaşlar we qadrdan dinleýärler. Gaty gowy sözler aýtdyňyz. Bugun 18 fevral Enedil halkara güni münasibetli şu bir ara gelip sizin gülerliğinizi görüp oturmak benim için gaty ulakan şatlyk, ulakan baht hasap eden ödüme. Gaty begendim, o goşulary okadyňyz, o sözler aýtdyňyz. Gaty behbet sözler aýtdyňyz. Hemmeňize mundan beýanam şu dilimizi östürmekde, dil edebiyatymyzy baýatmakda, güç gaýrat, ardu edýän evsilmez güç gayratyňyz bolsun. Bir dilimizi diňe sizler, bizler östürmesek başga hiç kim östürüp bilmeýär. Köp sag bolun, minnetdar. Şu fursatdan peýdalanyp Gysgaça bir iksan goşgym bar ola Enedil barada iksan bira enwany Enedil, ýene biriniň enwanam türkmen dilim. Ilki şol Enedil barada aydan muokap beren. Enedil. Tu kimin der kardır maňa Enedil. Tu kimin der kardır maňa Enedil. Tudan hem artykrak howam ol meniň. Howasyz dem almak öran kindir bil. Hak eçilen çin mesiham ol meniň. Atam Oğuzhan hem onda sözlemiş. Uwancım bu isancım başımın tacı. Ertuğrul Osman hem idini izlemiş. Basıp Rumistan'ı alallar bacı. Türkmen dilim menin ihlas muradım. Diller arasında beyiklerde san. Kudul oval ahir abrayım adım. Borcum goramaklık. O ne misli can. Ey Türkmen bilip koy ulu günadır. Ey Türkmen bilip koy ulu günadır. Diline öğretmezlik oğul kıydına. Bilsen dilin sana beyik penadır. Sarpasın tutmasan çokar diýdiňa. Kadryn bilmek gerek cana-can diliň. Kadryn bilmek gerek cana-can diliň. Bu dil mahtum gulyň azadyň dili. Zinhar ayap saktan. Yüzüňize siýirin. Kandır perwanasy saýrak bilmeli. Sizler ýaly. Gormak pardony bela beterden. Näçe edip saýsaň azyr bu dili. Gormak pardony bela beterden. Näçe edip saýsaň azyr bu dili. Her hil ýalňyşlykdan, howpdan hatardan saklalyň degmesin hazanyň ýeli. Aýdyň Enedilim şanım şöhratym. Aýdyň Enedilim şanım şöhratym. Bereketinden Türkmen diýilip tanaldym. Ol meniň barlygym, iň asal zatym. Jahan isrem beýik millet sanaldym. İkinci başkym wady Türkmen dilim. Dil hezzettir, dil mertebe, dil şandır. Dil baýlykdyr, dil barlykdan nişandır.
Ey Türkmenim dilin bilen diýirsen. Ey Türkmenim dilin bilen diýirsen. Dil sarpasyn tutmak beýik peýmandyr. Dile hormat etsen hormatyň artar. Dile hormat etsen hormatyň artar. Awraňy beýgeldir behişde tartar. Zinhar ähmiýetsiz saýma dilini. Keseler mertebeň janyňa mörter. Ahli Türki diliň enesi bu dil. Ahli Türki diliň enesi bu dil. Türkmeniň gül ýüzi senesi bu dil. Tüýjilikde, kamillikde taýy ýok. Bahala gaş, mercan danesi bu dil. Dil arkaly millet bolup tanaldyk. Dil arkaly millet bolup tanaldyk. Edebiýat sunatda ad abry aldyk. Gözel dilim türkmenligimiň subuty. Sözläp onuň bilen biz aşa galdyk. Dile guwan, dile büýsen diliňi söý. Dile guwan, dile büýsen diliňi söý. Ýaşamak isleýän bolsaň göňüne jaý. Österbayat güýçlendir sen diliňni. Awraýly bolarsyň, alarsyň serpay. Aýdyň aýdar guwanýan men dilime. Aýdyň aýdar guwanýan men dilime. Oldur şöhrat gazandyran ilime. Onda sözleşmegem ören ýakymly. Edep bagy wat berer bilime. Çok sağ olun hormatly ustadlar. Hormatly nazary biziň türkmen dilimiň aýly ýagdaýlary bolanlygy barada beşede geççiler. Çok tawasyllar bana yana gynasagam bizde bir şerait geldi. Yine de ilave etmek olmalıdır. İlave olmalıdır. Bizde östermek kastı österin inşallah. Bizi buraya etmez. Bizden önemli etler. Ustadlarımız var, ustadlar. Yani Allah han şairlerimiz var. Bilseyerlerimiz var. İnşallah biz kurtuşumuzu ve telaşımızı ederiz. Yani bizim arkada ustadlarımız için İran Türkmenlerimizin bunlarda inşallah inşallah bunlardan faydalanırız. Çok sağ olun minnettar. Tarih Sağ olun inşallah bu şükürler kop. Uğra kepleşer. Bu baştan kısa yapılan için. Baremiz bile yalkatı. Bizim Abdülkerim köp sağ ol. Gowoşlar Ýürekden ýazylan goşlar. Sağ olun. Şunu yana goşky ýygydalan adyňyz bolsa Melekene hormatly Ak Muhammed bolsapar. Ýa şu Güneş diýdi, neşriýaty var diýdi. İran türkmenlerine, Awganistan türkmenlerine kömek etýän kitaplaryny çap etmeni. Bir wagtdan soňra habarlaşy berersiňiz-de. Minnettar salamat bolan hanaga dawat ve denişe begendirdiniz. Sağ olun. Sizden sağ olun. Tarih alkat. Onu nowaty ursat berseňiz geçireýli İran türkmenlerine, Türkmen Sahra türkmenlerine. Yok, Qarizadanyň bir parça şeýri galdy. Qoýaş Qarizadanyň ýüzü bar. Ikinci programmada bar, o jogap. Bir tanawwu bolsun-da, ýa-ni soň dönajak. Tadı Abdurrahman diýeji, Doktor Abdurrahman diýeji. Boldy. Türkiýede şu Edirne şäherinde uniwersitetde muallim bolup işleýärdi. Nälikine hemem eserem köp 35 tane kitap ýazypdyr. Köpem roman ve Türkmen tarihinden değişli romanlardan ýazypdyr. 35 tane kitap. Ondan hem şahirçilik etýär, hem ustady danışga, hem tedris etýär tähsiline togra. Berhal diýjek bolýanym Iranda birinji gedek gadyýat çykarmaly boldy. Ve birinji gedek Iranyň näki türkmenler tarihinde Doktor Abdurrahman diýeji şu işi bitirip bildi. Biz o bärigen köp getirdik, şeýle adamlar köp peýdalandylar. Urhot Abdurrahman
Doktor Abdurrahman size nöbet verecek bolýar, sizden sonra ildeşimiz Qarizada boş kokarda. Ondan sonra onu siz lütfen başlan. Ben mikrofonum yapyan aýdy berin. Birinciden köp sağ ol, hormatly Yusuf Kör ýaşulýymyz. Çeken zähmetleriň üçin. Sağ olun şu yerde birinci gedek Afgan Türkmen, İran Türkmen, Türkmenistan bile oturýan menne begendim. Gadim tanışyklarda gördüm, bir-birden açyk durmaýyn. Hemme gaty sizin çekýän zähmetleriň netijesi. Taryal hal. Wagtlar bolansaň beter kysgarak geçecek bolaryn. Aýratynam dil hakda görünler boljak. 21 fevral günü halkara eneler dili şu wagtdan baryňyzy gutlaýaryn. Şu oturuşum şol münasibatla aslında. Bizim Türkmenistan'ın daşında olan sanek Türkmenler, İran'daki Türkmen bizim için şu dil meselesi en ulaqan kıyınçılıkların biri. Sebebi dil dilimizi okuyup da bilemiz yok. Ondan sonra yazmağım yok, okuyor yok. Şol neyme öğrensen öyde öğrenmeli, inatağından. Ve şoňa meňzeş başga kıyınçılıklar. Şolara da ben deyip geçecek yöne başta biraz da tarihsadan görün bermeli olsa Türkmen sehra öňnäm hemmemiz bir millet magtumulyn diyarı adim en adından Selçuklu döwrüne merje Türkmen sehra Türkmen topragy şo ýeri. Ondan ýanky Göktepe savaşyndan soňra şol Sowetlerle İran arasında bir rahat bolýar, bir anlaşma. Ondan antlaşma, şonla ikiye bölýärler. Aňarsy Orsun elinde bärsem İrany bermeli bolýar. Ýöne onna da şu Türkmenler şoňa kabul etmeýär we Türkmenler alan karar däl. Türkmenler hemişe göreş berip durýar. 1922-24 ýyllarynda Türkmen sehrada Osman Ahunyň liderliginde İran şahy Rıza Şaha garşy durýarlar. Ondan sonra 2 ýylla savaş bolýar. Şol wagtda hatta Türkmen sehrada Türkmen Cumhuriyeti ilan edilýär. Onu Türkiye Cumhuriyeti de şu anda goldaýar. Ödem gowy tarafy padşahlyk diýilmeýär. Türkmen Cumhuriyeti diýilýär şol döwürde. Olam oldat ýörem gynanç bilen olam ýeňilýär-de. Ondan sonra bizim Türkmenlerimiz aýratynam şu Türkmen sehradaky Türkmenlerimiz edil şu Farslan eline düşýär. Ýöne bizim şol oku hakda, Türkmen dili oku hakda şol garaýyş bilen seyredenimizde kadymda elbette modern okuwlar yok. Bizim aramızda medreseler var. Şu mollaçylyk öwrenişýäli Türk. Şol mollaçylyk medreselerde ya huze diýilýär şu wagtda. Şol dili okudallaryna kitaplar Arapça. Ýöne içinde näme edebiýaty galanna Hoca Ahmet Yesevi vardır. Ondan Ali Şir Nevayi vardır. Yine de Berde Sofallaýar vardır. Olan kitaplar Türkçe okutulýar. Bir de şol açıklanandan ýa Türkmençe açıklanýar da şol. Öz-özünden Türkmen okuwy bolýar şol. Türkmen okuwy. Ýöne modern şekilde birinji okuw Türklen tarapyndan açylýar. Türkmen sehrada şol 22-nji ýyllarda olam ýöne ondan Türkmen dile muhtiýarlar, Türkçeňe öwretýärler edil modern sistem şo taýda ýöretilýär. Ýöne gynanç bilen Türkmenleriň şol hökümeti dağılandan sonra edil Farslaşma, Rıza Şah döwri ve Türkmen oglallary indi bundan sonra Farsça öwrenmäge mejbur edilýär. Ve okullar açylýar şäherlerde, Kümmetdir, Kümüştepedir, başga ýerlerde. Ondan Şah döwri şeýle geçýär. Geçýärem bizim ula hasratymyz şol Türkmen dilinde okumak, Türkmen dili ýazyp bolmak. Şahirlerimiz kitaplar ýazýarlar, Hacı Murat Gazi ýaly çapxana eýeleri olary çapdan çykarýar. 1979-njy ýyla gelýär, İranda rewolusiýa bolýar. Inqilap Türkmeniň gadymky ahmary, ýüregindäki hasraty şonla joşurap, ýaşatdan joşup çykýar. Türkmenler köçä çykýarlar. Okuw gerek, hat gerek Türkmençe mektep şuary bilen. Yine bir gerek Türkmenler İran döwletine garşy-garşyya gelýär. Yine savaş çykýar we Türkmen pahyr hemişe arkasızda az, o yine de yeňilmeli bolýar. Yine ol hasrat arzular aradan gitýär. İslam Cumhuriyeti gelýär. İslam Cumhuriyetinde birinci 10 ýyllar hiç zat yok Türkmenlere. Bile oturuşygam geçiriljek bolanyna şol bir gorkulýar da. Ya bir merasim davara geçiriljek o Türkmençe gorkulýardy. Magtumulyn başyndan bir üýşellerinde mazarçy
da var geçirecek bolollarına yankı rejimin adamlar gelip pişiren aşlarını döküp şeyle bir zatlar diyallar veriyorlar. Yani ikinci 10 yıllıktan sonra yavaş biraz açılmaya başladı. Şekilde ayrıtıyla sol Türkmenistan bilen İran arasında katnaşıklar başlandan sonra birden de şol magtumulun ehmiyetem güýçlenmeye başladı. İki devlet arasında. Öň magtumulu düňe Türkmen halkynyň şahiri bolsa, enni bir ýurdun şahiri, milli şahiri bolup orta çykdy. Türkmenistanyň milli şahiri bolup, olan täsiri goýdy gatnaşyklar we şeýlelikde bir tarapdan hem İranda reformlar bol, Hatemiň döwründäki reformlar we şonda da täze jurnallar, gazetler çıkarmaga bir yol açıldy, kitaplarda çap etmäge. Şu birinci resmi gazeti Sehra gazetini özüm aldım, şonu imtiýazyny adyny Türkmenler üýüşdik, çıkardık. 22 ýyl dewam etdi. Onun daşyna yaprak çykdy. Yine de Feragy var. Yine de bir näçe täzelikde, ýa-ni 2-3-nji 10 ýylga gelsek, yine de täze neşirler en azından öňke biraz hereketler boldy. Ýöne hemişe de İran döwleti Türkmen dile karşı bir herady vardır, alerjisi vardır. Men özüm şol başda Sehra gazetini Türkmen dilini almak üçin uğraşdym. İki dille bolsun dedim. Diňe Türkmençe de Farsça, Türkmençe bolsun. Şol hiç bermediler. 3 ýyllap kowalaşdym. Sebäbine maýdan oklar. Näme üçin bermeýärler? En sonunda bir aşağıcıkta bana iten şehir Türkmençe goýa etdi. Farsça allaydı. Sonra birdadı bolar. Ay şol goýup bolsam bir aýyň içinde berdiler. Ondan 3 ýyllar çıkardık Sehran Türkmen diline. Ýöne biz de boş goýamyz Türkmen goşgular goýýar içinde. 3-nji ýyldan sonra ýa-da islek bildirdim. Sonra Türkmen dili kabul edildi. Devam etdik. Bugün bolsa Türkmen Sehrada bar bir Türkmen birleşikler. Türkmenin medeniyeti, edebiýaty uğruna zanlamayan işlep gören bizim yigitlerimiz, dostlarımız, yazı şairlerimiz var. Olardan miras adyndaky, yani birleşik aýdyp bolar edebi birleşigi Ceyhun Marçawu Sehra var, Kelala, Aqylada hereketler var. Yine bir tarapdan bizim aramızda Türkmenle ilk kadimden gelen klasika var, klasik yani goşgu var Türkmen diline ýazýarlar. Bir de proza nesrige galanda romanlary biz Farsça ýazmaly boldyk. Oňa sebäbi näme roman ýazak bolsaň näçe kynçylygy var. Bir Türkmen dilinde sen goşgu ýazýan joşup nesr ýazjak ol aňsat bolmaýar. Sen oku dilli öwrenmäňden sonra, edebi dilli öwrenmäňden sonra men şu wagt arasynda türkmençe görlep bilirin. Ýöne bir roman ýazsam men iki ýyllyk akaga oturup düzeltmeli bolar, edebi dile getirjek boldum. Edebi dil farklylar. Şol için biz Farsça ýazdyk. Birem başga kynçylyk bar. Sen türkmençe ýazan çap eden oklara. Çap eden oklar. Etjegem bolsaň öz jübiňden pul çykarmaly. Yazı şahirin jübinde pul barmy? Pul bolsa garny doýurjak ýa-da baýlardan şahir yazı çıkan ok, derdleri yok. Derdi var adam şair yazı bolýar. Ondan şola bir tarapdan Tehranda çıkaryan Farsça ýazan bütün İrany ýaratylýar. Şol için kän eserlerimiz çykdy Farsça. Hatta Türkmenistanyň özünden köp eserleri men terjime edip ýa-ni Farsça da Tehranda da çıkardım. Magtumulyny birinji ýerde türkmençe çap etdim, ýaýrady İranda. Ýöne Türkmen dilin özünde häzir bir ulukon kynçylygymız bar. Türkmen dili umuman seredeniňle bir halkara birleşen milletde her halkın öz dilini okutmağa hakkı var. İkinci, UNESCO gelemizde UNESCO garaýşyndan öz eni dilini okap yazıp bilmeyen adam savatsızdır diye. Bizim halkımız savatsız. UNESCO gözüyle seredemizde. Öz eni dilini yazıp adıp bilmeýär köpüýmiz. Üçüncüsü, İran'ın anayasa, yani konstitusiya, kanun esasyna göre 15-nji maddasyna göre her bir etnik öz dilini okuma hakkı vardır diye. 43 ýyl geçti, okumak da nerede? Okutmak nerede? Oku yok, gat yok. Türkmen dilini ýokatmak bar, diňe. Ve şöyle biz kıyınçılık bilen ýaşapýarys. Şu barşy bilen yazı şahirlerimiz de biraz ýazmasa Türkmen dilimiz yitip gidivermeli. Türkmen diline hiç goldaw yok. Azerbaycan näme de olsa gatnaşýar, bir kitapba gelip gitmeler var. Her bir Türkmenin kadim aýdan sözü var. Arkaňy dağ bolsa, ýüregiň daşdan ne?
Bizim arkamızda konup bileceğim bir Türkmenistan Cumhuriyeti var. Ondan hiçbir peyda yok bile. Hiçbir peyda yok. Bir neçe kitap getirip veren oklar. Türkmen dili şehirde okuduğun bir aladı yok. İran gittiği o tayda El Huda'nın Farsça kitaplarını Türk her dilli basıp du yayırıp du aşkavattı. Üniversitede Farsça okutup dur. Türkmenistan bir gerek edeyin niye yok? Ondan bir dilimiz ne edip korumalı? Yağdayımız şun yali gidiverse yoş Farsça sözler yerine alacak, Türkmen dili yetip gidecek. Devletsiz var ya Türkmen. Katı bir kıyınsılık yaşap Kur'an zatlama bir şey. Kıyısarap aysak. Onu yansan yanı vermeli la. Bizim kıyınan şu arkamız boş. Sonra yine şu yağdayda işte yapıyoruz. Yöne bizim yine de bir saklap duran şu tesipli halkımız var. Bizim angrimiz var. Bir folklorumuz var. Türkmen milleti. Mağtumuliyimiz var. Zeriliğimiz, mətəcimiz, kengiliz. Şolar bir saklap otu şu yerde. Ama indi təzelikten beri şu Türkmen dili okutacak İran devleti nehilli. Bir kozga verse, ayağa kalıverse millet ha işini okutacak diye de aslında alda otuyor halkı. Bir tamalı oluyor adamlar. Ondan sonra okutacak yal edip bir adam öne atılıyor. Onunla diyesiz hayse elifbiyle yazacak diyorlar. Niteyade bir mesele dörüt diyorlar. Elifbi mesele değil. Türkmenlerin arasında. Bizim olakon bir meselelerin bir yerde şey. Afganistan Türkmenleri. Elifbisi. Yine İran Türkmenleri biraz yakın Arapça ulanansan. Türkmenistan'da Latince, bizimki Arapça, Türkmenistan'da olur. Bizim yalanlı o kaplini oklar. Bizimkiler olur biraz kıyınrak. Şu meselede hükmen öyle bir birleşip, uyuşup bilsek. Bile hareket edip bilsek yol tapmalı. Onun birinci devletlerimiz etmeli. Katık ağır taraflarımı katken. Sonra da öyle aramıza geliyoruz. Yine de onşup olan o bir beyle yazmalı, bir şeyle yazmalı. Devlet de şunu islaya, ağzalık bolsun da onşmasınlar. Ondan men siz isletmediniz, özünüz isleme onşmadınız, şol için diliniz vermedin deyip bahana getirmeli. Şu yağdaylardan basın görünmeyen sonuna getirecekini biz bol özün bol. Şu vaqta çelli ene dilime sakladık. Saklamayanlarım köp. Yöne en azından şu bar şertlerimize göre dilimizden diğer saklayacak olmalı. Bir, Türkmenistan'da Türk televizyon var. En azından oydu. Daha mahvar, çanak bilen sol dağıtlar görmeli. Onam açanı giyce onu arkada deyip dur. Onda da çare yok. Türkmen dili öğrenmek için olsa şunu dinlemeli aydım sağlar, klasikler söylemeli. En atalarımıza başardığımızda Türkmen çağlar, koşkular yazacak olmalı. Dilime saklamak için. Yöne çağlardan öngüm en ataların özlerini üretmeli. Bizim ruhun kemsiklerin bir şey. En atalarımız Türkmen ö tarihini bilmeye, kimliğini bilmeye, geçmişini bilmeye, şol için ö diline iyi çıkasları gelmeye, ö eline diline iyi çıkmayan en atadan nehili çağı olur. Olan bir mesele, şol için Türkmen dille gürleşmeli, Türkmen dille şimdi hareketlerimiz bilelikte, katnaşıklarımızı köpeltmeli, aytsak sözüm katı kän kıysalda inip geçtim köp sağ olun men dinleyeniniz için, yöne işimiz kıyın. Köp işlemeli. Türkmen dili, Türkmen dilini korumak için hem Afganistan'da hem İran Türkmenler arasında ve Türkmenistan devlette hükmen sana dikkat etmeli. Devlet baba. Sağ olun. Sağ olun. Bir de Sadık atalar sözünden birini aytayım. Bir atalar sözü var bizde. Kılsın kıyıtka olsa diye bir adım öňde dur diye de. Bir adım öňde dur. Hava, yani sen fedakarçılığını köpeltmeli bolýan. Göreşýän bolmaly bolýan. Biz kıysalygyny hemmemiz bilýäs, ýagdaýymyz hemmemiz ýetip. Şehirli işleri arkadaş bilsek, dille, medeniyette, kitap çıkarmakta tanıdığımız bolup bilse, belki bir çareli görüp bilsek, yani Ustad Doktor Salih Yıldırım'la ayıttı da, sonra bizim etmeli gurunlememiz var dedi. Bir madar her gün tekliflerine orta etti. Şunu atladayın, biz gelecekte inşallah yeniden portretlarda şunu yanak amatlı şartlarda
Şunu yani bilelikte işimizi dil edebiyattan devam verdiririz inşallah. Indi hazır ursat berseniz dostumuz hem ildeşimiz Nuri Qarizade doğru değil mi? Tamam. Şunun haişe deyli şuna el yeterden bir eşkiyar mı? Hava eşkiyar. Ha köp yaşı. Başlarsınız. Hoş geldiniz. Köp sağ olun. Haişleri kabul etip şunu yani koşulmanıza. Hayrat etsin abi. Sağ olun. İlki bilen benim öz salamlarımı, saygılarımı berdi. Oturan hem ustadlarıma, Türkmenin tarihini altın harplara yazan yazıcı ustadlarımıza hemmesine saygı salamlarımı iletken, ondan sonra ilki Türkiye'de bolup geçen yer ıranması sebeple helak olan soydaşlarımıza, qarındaşlarımıza hemmesine Allah'dan beşikte arzu etken yaralılara acil şifalar olsun, böyle bir derdi hiçbir millete yaşatmasın Allah'can. Ondan sonra Enedili Halkara gününü size ve bu medya arkalı hemme dildaşlarımıza, soydaşlarımıza hemmesine kutlu olsun diyen. Benim okuyacak şiirim Türkmen ünvanlı. Yani şiirim gizgiraq olan için birazcık hem özümü tanıdayın hem Afganistan'da bir yigit sıfatda näme işler beceripdir şu vaqtda jelli onu bir sizlere duydurayın dedim. Men Nur Muhammed Qarizade deyip ya da Qoyaş Qarizade deyibim lakap bilen ulan yas aňyrda. Ondan soň 37 ýaşymda şu wagt Afganistanyň Jowzjan welaýatynyň Şubran şäherinde doguldum özüm. Aňyrda iqtisat we menejment üniversitetlerini okudum. Ondan soň 16 ýyllap Birleşen Milletler Guramasynda Demirgazyk Afganistanyň mali işler başlığı bolup bir guramada işledim. Ýöne bizim gurama diňe bir millet dälde umumy şekilde işlän üçin ýöne bizim türkmen dili edebiyatımız beter ayrımcılıklara maruz galan üçin şoň üçin benim özüme borç bilýärdim ki öz ene dilime de bir hyzmatlar edip bilsem diýip şo niýetde. Bundan 17 yıl ön Kuyaş Yardımlaşma ve Kalkınma Dernegi ya da muassesesi deyip şotayda bir insanperverlik kuramany yola koydum, onu açtım. Şonun faaliyetleri bilen aňyrda Afganistan'da hem şol Birleşen Milletler Guramasynda işledim hem öz şol açan kuramamy o bir şekilde devam ettirdim ve şu wagtda Afganistan'da doğullarımız devam ettirip dur. Ýöne men özüm bir ýyldan bäri şu wagt Almanya, Germaniýada Düsseldorf şäherinde ýaşaýan. Ondan soň şol öz kuramam faaliyetler içinde men köplenç Türkmen owalarynda, mektep ýok owalarynda elimizden geleniçe hem öz çykdyjylarymyzyň içinde hem başka yurt dışında yaşayan dostlarımızın kömekleri bilen mektepler kurup bildik, kitapxana açtık. Ondan sonra bazı yazar şairlerimizin kitaplarını çapdan çıkarıp ulusumuza takdim ettik. Yurt ya da Leyliye käse okucular başka şäherlerden gelip okuyacaklara yurt bu zatlar mümkinçilikleri döredip ondan sonra şu wagtda sağlık uğrundan okuyacak okuculara bursiya ya da şoňa meňzeş kömekler elimizden geleniçe şu insanperwerlik kömeklerimizin kaptalynda elimizden geleniçe şu kömekleri edip ýörüş. Onuň üçin ýa-da ustadlarymyzyň aýdyşy ýany şu wagt Afganistanda ýagdaý diňe biz izah edip durýar. Ýöne izah etsäm biz elimizden geleniçe milletimizin ýanynda boluşumuz farzdır bize. Şoň üçin bu hyzmatlarymyzy dowam etdireriz. Indi öz yazan ýa-da goşgularıma da ýa-da bolan tahakyky işlerime geljek bolsam şu wagtda çelli milletime diňe 3 janlyk kitap men takdim edip bildim Ýaşyl ýaprak adynda. Munyň içinde goşgular ýa-da bazı tahakyky nemeler bar, makalalar bar.
Zamana adlı yeni bir ikinci kitabım ve yaş şairler, Awganistan'daki yaş şairlerimizin yazan goşgularını toplap tutaydı. Şul kuramamızın içinde, şul kitapxana faaliyetlerimizin içinde şular çaplap milletimize takdim edip bildik. Onun için men kendi vaktinizi almadan öz goşguyma geçeyim. Ondan sonra nesip olsa sonqı bolcaq yığınaklarda nesip olsa detaylıca gepleşiriz nesip olsa. Türkmen ünvanlı yazan şiirim. Boysanay köngül ki Türkmen zade sen. Boysanay köngül ki Türkmen zade sen. Eyyesin sen bul mukaddes ada sen. Geçmişin münglerçe yıllar şahidi. Näçe döwletler guran şahzada sen. Egmedin baş hiç kaçan düşmanına. Çun ezelden ta ebed azada sen. Yazdılar tarihin altın zer bilen. Yazdılar tarihin altın zer bilen. Sal beyik ecdadyny bir ýada sen. Yaxşylyk etmek senin şanında bar. Durmadan çapyan bugün imdada sen. Ol mukaddes adyňa kurban olam. Canu imanım menin dünyada sen. Bir kişiye sen eger bersen sözi, ta ölinçäň ol seze istaza sen. Yaz koyaş, sözler güneştek yayrasın, Türkmen ogly ey beyik begzadesin. Köp sağ olun dinleýäňiz üçin, maňa wagt berýäňiz üçin, sizleriň araňyzda bolup söz ýöretmek men üçin uly baht. Onuň üçin ýene bir gezek böyle bir program organize edeniz için hemme yaşullarımızdan, ustadlarımızdan bir dünýä minnetdarlyk bildirýän enedili halk ara günümüz hemmemize kutlu olsun. Sağ olun. Arýalkadan aýdanyň bolsun. Sağ olun. Akkomet göl seferi kän araşdyrdyk. Qarizada faaliyet bilen çıkan Yeni kitap alayım mı? Damza kitap da. Köp sağ ol. Çap olan kitap şey. Köp yaş. Biz Awganistan, İran türkmenler ol bilelikde bir ortak neşriye bir de gerek bolýar. Men şeýle düşünýän. Olam sayt mis, bir internet mi, bir şunyanakda mümkinçilikleri gawup peýdalanyp bilmeli. Sıkıp duran, şunça zähmet çekilip edilip duran işleri barymyz hemme ýerde görüp durup bilmeli. Şeýle düşünýän. İnşallah gelecekde gurrundeşligimizde dewam etdirerdik hem daşından hem içinden ýanakda. Ondan biz bir saatdan çaldıracak bolýar da wagtymyzdan daty däm. Saat 18 bilen saat 20 arasy edik da, şonu şimdi 22 minut galy. Başlamda da biraz geceňrek başladyk. Ýöne adamlar rehil ýadam bolsaňyz kan gewünüňizi almaňyz. Eger ýornan bolsaňyz başlarsaňyz. Biraz var ya yok. Evet. Bizim datta teýýarlyk ýok ýany golýar. Bizim saat çalýan vardy. Şoňa bir saat saldyraýly. Hazım barmy? Eşdiýärmi meni? Hazımam ýerine däýänek golýar. Hazım bar da ahrim ýany. Ýani oturup ýa-da turup gitdi ýan şol. Bar nelekene. Hazım bir saat çalyp ber, Muhammed teýýarlygy ýok oňa çellin. Sen kitap alayım nädir? Sen işin görüver, bir taýda eşleýli. Aha. Türkmen saatlaryny yeni instrumentler verilen icra ediyor. Klasik şey. Kanada'da oluyor, öyle şonu işleýär umuman. Hazım eşdiýän bolsan gayrat et, bir saat çalyp bir gawurýan saatlaryny. Ýene bir tanış et ilki. Ses doğu gelmeýär. Sesin bolup geldi, indi de hiç gelmeýär. İnternetin zayıfmy, näme meselem var? Meselem ne? Haýsy mesele var? Bilmedim.
Gelmiyor mi? Bir geliye bir gittiye Gökdön çuvayanak da bir hilli. Ben bilmedim. Şu an geri otu. Şu an geri. Tes ağrım çal versene olmasa. Zaten yakınlar. Men bir saat ben dutar ben halka dutarın ösürmesek bol ama ösürmeye bir soru işleri götürürsünler. Azmi esasen saadetlerini Hacım onda bir bolcakka bu tetin bolmayar. Hava sağlığına hiç olmaz. Hava sağlam çalanın peydası yok. Bolmayar. Sen mesela nämeligini bilemok men ýöne güman etdiýän internetin hayal işleyen olmalı. İnternetin güçlüler mi? Şeyle bolýar. Biz ona zada değil, yani koşuyumuz devam etdirelim. Bu bolacak gel. Çare yok başka. Ak Muhammed. Awa. Hayrat et bir koşu işleyle olsam şoň bilen bitirayli. Eger başka bir doktordan aýtsak diýjeklerdi bolmasa, sebäbi adam ýadatmaýar. Olsa bir beş olma soracağı diýen gowy. Ýaşy. Ini onu men bir kağıt şu kitap barada aýtmakçy. Bir kitabı görkezdim. İran Türkmenlerinden çıkan Gaty Zihinli Yaş Yazjyň kitabyny görkezdim. Ol Türkmen dilini saklamak isleyen enatalara, şu öz şagalarına okap vermek üçün, maşara bolup okumak üçün niyetlenen kitap. Onun başka da gün neşriyatında bizim üstadyny 2002-nji ýyldan beri, hatta 2001-in ahyryndan beri gün neşriyaty işleýär, Türkmen neşriyaty erimedäki, faýllykdaky, emigrasiýadaky. Şol inni 21 ýyl boldy, 22 ýyl boldy şu işläp başlandy. Bizim Salgyt edarasynda şonu registrasiýa etdirip işläp başlandy. Soňra mondan öz başyna neşriyat hökmünde kärhana hökmünde registrasiýa etdirdik. Şol neşriyatda ençeme kitaplar onlarca kitaplar çap edildi. Şu wagt men şu bizim neşriyatymyzda çykan iň şöhratly kitaplaryň ýene birini görkezmekçi bolýan. Bizim hemmemizin ýaşlymyz dilçi, edebiýatçy, alim, profesör Yusuf Azmun'un kitabı. Bu kitabın adı Söz Kökümüz, Öz Kökümüz diye. Şu Türkmen dilini saklamak için bir ullokan iş oldu. Yusuf Azmun eğer görünümüz var olsa suratını görseniz yatlarsınız. Şu kitapta şunun arkasında men Çingiz Aytmatov'un dünya belli yazıcı Rus Kırgız Sovet yazıcısı Çingiz Aytmatov'un Profesör Yusuf Azmun arada aydan ören täsin sözlerini getirdim. Bizim gün neşriyatımızın logosu, şoň simvoli, şu simbol bilen biz köp kitap çıkardık. Şol kitaplaryň yeni birini görkezýän bir Sovet döwründe eser ýykylandan soň çıkan ilkinji gedek Türkmen hem Rus diline 14 sany ýazjyň kitabyny çıkardık biz. Neme bilen birleşip Türkmen Daňy Atar diýen jemgyýet bilen birleşip bu kitapda şol sanyny 2 sany İran Türkmen ýazgysy hem bar. Ondan soň ýene de bizim şu neşriyatymyzda Bappa Gökleňiň bir Gaty beýik şahyr on suraty şu Bappa Gökleňiň şu kitabyny neşriyat öz hatabyna çykardy. Ýöne bu kitap gaty ir çykdy, şu sebäpden biraz ýöne köýrak görünýär. 2005-nji ýylda çykdy şu kitap. Inni bunu bir gaýtadan çykarmakçy has. Muhammed şu kitaplaryň hemmesi berde başlady kitaphanamyz. Ýok, indi men ýok ýanymyzda ýoklary görkezjek bolýanlar şol. Onuň ýene de aýny beýskaçyn şu bilen tamamlanýar. Yeniden şu Türkmenistan'da eserleri gadagan edilen Gaty belli klassik yazıcı 3 tane romanını çıkardık. Şu 3 tane kitap yönü şu 5 eser. 5 eser.
Mesela şu eserde dime var. Türkmen Tehran ıkbalı vardı da var. Bu kitapların avtarı Türkmen klassiği Sovet dövründe 200.000, 300.000 nuska bilen, yani tiraj bilen eserleri çıkan Moskvada Türkiş Cumavelli. Şu ayda Türkmen'e yaran oğullayıp bir neme var. İkinci bölüm var. Şun ayratin bir eser içinde. Şonu Osman Ahu'nun nemesi bilen bağlı käbir malumatlarım var. Şu ayda ina diyen de yani neme Yusuf ya da kim Yusuf sen niydin mi ya Abdurrahman niydi mi? Abdurrahman sen diyeydin o diyen. Neme şu Türkmen'in yekü ödü varlı diydin de şu dövrde. Şu Osman Ahu'nun prezident saylanıp Türkmen'in öz baştaklığı üçün Respublika ilan ediyorlar, Cumhuriyet ilan ediyorlar yönü olam Tilvat'ta basılıp yatırılıyor. Edil şu dövrde Türkmenistan'la gaygısı Atabay bilen Nidirbay Aytakov şonu kömek verecek olup yürüyte yığınak geçiriyorlar. Olar ikisi dilleşiyor, ikisi gaygısı Atabay bilen Nidirbay Aytakov şu Türkmen dövrünümüzde kömek vermeli. Türkmenistan'ın öz içinde Türkmen hükümetine boyun eğen Kızıl Koşunun bir bölümü var, güçlü. Ondan sonra şunu sürecek oluyorlar. Şu tayit Türkmenlere kömek vermek için derhal şu partilerle arada granit, yani şirket dikmek için. Ama şol gaygısı Atabay bilen Nidirbay Aytakov'un şol islegini, fikrini iki tane Türkmen basıp yatırıyor. Olar derhal şu tayda oturan yerinin Moskva, Stalin'a NKV'de havari veriyorlar. Yine bizim doğumumuzda yankı proletar raydaşlığı hükümüne kömek edecek deyip gaygısı Atabay bilen Nidirbay Aytakov koşun sürüp basıp alacak oluyorlar İran'ın yerini. İki tane Türkmen şonu satan şol ikisini. Ne mi diyorlar? Yine bunlar İran'ın şpiyonu, bunlar nemen şpiyonu çalsayıp şu tayda şolun üstüne tökme atıyorlar. Umuman Türkmenlerde şu halkın aradasını diyen, halk için canını kurban ediyen büyük adamları hem içali şpiyonlayıp ilan etmek keseli var. O keselenler şu dövrde de boluptur. Şol mesele var da sesim geliyor mu? Şol temada men soňky yalan romanım 2 tomluk roman yazdım. Mung sayfany geçti ödem. Fars dilinde ýöne türkmen särada da ýaýrady. Şonda da Nidirbay Aytakov gaýgy Atabay şolaram getirdim romanyna. İnşallah türkmençesine bir wagty ders olam gyzyklanan köp boldy size de inşallah. Türkmençe geçirsek okuymak hemme nasip bolar türkmen. Belki Huday. Gatı gerek şu zatlar, gatı gerek. Sebebi şu Türkmenin aradasını edip niçik mi bir ägir adam çıkya olun üstüne tökmeti adır vuruyorlar. İnni men şutayda Yusuf bilen gürleştik bir köyünü geçen klassiklarımızın Türkmen dili hakkında bir kitan goş okap verecek. Ana şu Şeydayın kitabı Türkmenin ahvalli ad verilen şun men kopyasını alıp bildim. Şunun Gödel 25 diyen Türkmen elbine bağışlanan şu Araplar bir basıp almadan ulanılan elbiye bağışlanan goşuyunu okap vereyim. Gödel 25. Şeyli kulağa yakımlı sözledim Gödel 25. Niçe o adı çekimli ayırladım Gödel 25. Bugün ornun bollu belli bul amanat telli pelli gösterip şolguna çenli izledim Gödel 25. Arzu edip yetebilmen, görünüp dur tutabilmen, malı dünya satabilmen, ayırladım Gödel 25. 7'sinin oğaz çıkar, 18'in 7'sinden oğaz çıkıp, 18'in tartar çekip, 3000 yaşta ömrüm yakıp, geçirdik Gödel 25. Matam Mersiye şakandı, yadıp geçmiş niçe bendi, okuyup, yad ederler şimdi, seni ilap, Gödel 25.
şeydaydyr, bar beterler, senin üçün yaz tutorlar, o wagt kepkäs tutorlar, itersen gödelirimmäş. Sağ ol Tanrı Alkasın. 25 tane harfı varmıştım. Bravo. 25 tane harfı var eken, şu 25'in şol şeyde anık malumat berýär, şoň 7'si çekimleken. 7'sinden owaz çıkıp 18'in tartar çekip diýär. Şoň 7'si 25 harfın 7'si çekimleken, 18'im çekimsiz harf eken. Göz gönüne şu şahir, bizim klasik şahirimiz şeyle anık malumat koyupdur. Goşuk setirlerinden. Onun innisvat yani Abdurrahman'ım aýtdy, bir Muhammed Nadary illeşimiz gardaşymyzam aýtdy. Abdülkerim'im şu arada ýatlady. Garaçyk şedenden hemmeti Nurum ýatlady. Bizim bir başımızda duran bela var. Ors döwründe türkmen dilini iýip barýady, neme Sowet döwründe ors dili. Häzir o wanyny Dari dili, Puştun dili iýip barýar. İran'na Pars dili iýip barýar. Ine şol belalar bize bu näl bizim başımızdan iňeni. Bundan 200 ýyl öň şo arada şeyde aynı şeyle ýatdyr. Sayran dillerim. Arap ajam her bir dağda goşully. Faandy düzgün bilen sayran tillerim. Kim özün çekip yoga daşylly. Inni din öýünne hayran tillerim. Biri var diýer kimse digin bilen ok. Balyk uklap kömül çağın bolan ok. Yalvarýarys. Bize görnüp gelen ok. Biri var salgymly ýortan tillerim. Hiç milletin uluguna yokan ok. Doğru diýsem zamanama yakan ok. Kemin yazsam doğru many çıkan ok. Gün bolupdyr şimdi hayran tillerim. Sistan bilen bir dilegi içerde koyup yazsam anna açılmaz perde. Dilim yaralıdır. Galmışam derdi. Yine de gelermin geryan tillerim. Näler tanın allım, cüzler doldurup, oku açıp, her millete bildirip, bugün inni, pelek seni öldürüp, Kur'an'ın aslına şüren tillerim. Şeydai dir, kelam mantık eyesi, inni onu hiç kim gelmez diyesi, Arap tili boldy, sözler güýesi, dartyşyp, dört ýagna süýren tiller. Müştada bir sözi ýalňyş okudum mu kam diýen, häzir kimin ýazsam diýip okudum da, ýönüşi ýalňyşmasam kimin bolmaly. Kimin ýazsam dogry many çykan ok şeýlermi? Şolar ine ýöňden şu dilin arkasy bilen bizim dilimizde Arap Pars dilleri gatyp hüjüm edipdirler. Türkmen dilinin giňişligini gysypdyrlar. Onlara näme soru bolsa jogap berer, bolmasa da belki gysga çykyş ýeterlikdir. Ursat bersek ýa planymyzy bir derece birden ýetireyli. Hormatly mehmanymyz ýazyjy Hudaý berä taýly. Sözi siz bilen bitirjek bolýar. Planymyzy, alyp barýan işimi. Men bir sesim barýan bir barlaýyn. Şumal sesin gawy gelýär, sen bir saat çalyp bersen gawy boljak. Men iPhone birinji gedek kullanýan Skype. Men ol mikrofony zadyň üstünde oýupdyr, mikrofony ýakypdyrda. Soňgardan gawmyş. Hudaý berdagan diňläýli men soňundan bir bolýar. Köp ýaşy. Hudaý berdagan. Men şu kitabyny meni şu ýere getiren şu kitap boldy. Şu bu ýerde bir näçe adam otur, bular görnenok, size görnenok, ýöne
men gözümün alnına gowy belki de bu gurrun gutormak kıyın, şu meseleni gutormak kıyın. Näçe gurrun etsen, şonça gurrun edip oturmaly. Şoň üçin benim pikirimçe gelin bir ýygy-ýygydan şeýlerek duş guralyň, bir her 3 aýdan diýen ýalmy, ýa 6 aýdanmy şonu has gowy bolardy. Men de sözüm şol, jemleýiji sözüm. O bizim derdimiz ağır, derdimiz gaty, şuňur. Muny bir gepleşik bilen jemläp bolanok, belki de şu gepleşikde şunu biz başlandyrys. Doğru. Ene şunu açyk boldum. Köp ýaşy. Onu biz yine gaýdyp bereliň Hazyma. Hazym sizden bir goşulyň bir türkmenine goşuk ortaga gelse, şeýer aýdylsa, sadam gelmeli bolýar da. Şoň üçin biz türkmen sahrada ýadyňyzda bolsa, şu agyr döwürlerde de toýlarda goşuk okulardy. Goşuk okulardy, otam saz çalynardy. Toýlary goşuksuz geçirilmeýärdiler. Köp şahirler de şoňa ýöreýte goşuk getirýärdiler. Her näme de bolsa, biz ädir İranyň şertine, Awganystanyň şertine bizi esasy rol oýnap biljek. Dilimizi goramakda, hem öz içimizde ýaýmakda, ýende şu goşugy, şeýer esasy men pikirimçe rol ifade etdiler, bir iş bitirip bilerdi, hesap etýän. Onu häzir oňsunda durmaýly. Hazım taýýarlandyňmy? Men bir Awakan senem bir gaýrat et. Bolýa men bir kelam söz aýdaýyn, başyndan bir adamlar bir zat bolar ýalar. Ben dutary ni köýnüşip barýa bir täze modele geçirmek üçin işledim. Halk aydym sahalaryndan, zatlaryndan hemmesini. Bizim Türkmeniň dutarynyň bir gowdaty bar. Şu kapak tarafı var. Şunu şelpe kakanna, şelpe şu depin yerini oynaya. Biz eğer de şunu kompüterde bir zatda götürübilsek, öyle bir ulu bir instrument bolýar. Ondan perde tarafam ki zat berýär, not alıp berýär. Ben şoň üstüne işledim. Indi bir Türkmen halka saatini çalıp bereyinmi, yani şol täze metotlardan bir saat çalıp bereyinmi? Eger şonu belleseňiz men size zat çalıp bereyin. İkide bir-birine ýakyn bir megdeşlik bir zat bolsun, ortalama. Her gaýsyndan bir däne wada bolar, ikini çaldan. Bir ondan bir mun. Ýa-da bolsa olam bolýar. Ýok, saz gowdur ýa-da bolar. Onda men ikini çalıp bereyinmi? Şeyde. Birini klasik formuna çalýan, birini modern formuna çalýan. Bolýa onda men zada kompüterden kömek alýan gyjakçym ýok ýanymda, ona kompütere gyjak çaldyrýan. Men dutarymy gyjaga öwürýän, men ýanyna gyjakçy berýärler. Köp ýaşy. Ýanky Ören oňa gaýrat et. Bağ içinden çalıp bereyin. Önde täze mi bu çaljan? Ya klasik. Bir bağ içinde bir halk sadı. Klasik.
Ay berekallah. Hakikatin hatirafın aydalı şu sadı dörödün pürlü sarı halipan sadı ağçimne yönü halk sadı diydiniz. Şoňa men gaty gornum diýmek halk sadı derejesine yetipdir. Yine halipan ornu. Aha. Doğru. Onda bir de arı verelim mi ya da hani beyleke geçelim mi? Yani bir saat. Ha, sen 2 minut doktor yaro. 2 dakikalık da. Neme? Yusuf. Şu bir yan soru doğru nemen. Şu sayda men bir Türkmen diline hem Türkmenin nemesine bağışlanan Türkmen toprağına bağışlanan Ruanalar 700 bir boşluk nokap verin terpay kitabının aralık orada sağ var. Evet. Senin adında dünyanın var deryası senin adında İngiliz şapağı yağışlı gari menin iflas eden zatlarımın bari senin adında yüzünü öpenim tohum sepenim bu dünyada yitirenim tapanım toprağım kamussam senin adında sen bolmasın omat vardı doğumanım sen bolonsan bu giyin dünyası umanım tılla barınısı edip yunanım namusum mertebem senin adında senin tek adında görkü bu dünyanın alayım sarsmasın örkü bu dünyanın mukaddes ehli zadını cimlerinin son sen acayip adını bir ullokan usal ulunam de dua kimin kaytalayan hergedek. Tamam yakın. Sen hazım gayret et yani ikinci yengem salıp ver. Hazım ağa çalacak bolan Bolýan ikinci inem salıp bereýin onda. Hazım ağa. Şol arkadaki kompüterden gelýän ses var, onu bozuýar. Arkadan gelýän ses. Onu ayırmalı bolýan arkadaki kompüter aýtan ziyan berýär sen taýyň sesini. Özüne arasaja salsaň o bolardy. Garşýa sesle goýuşdurmaýar. Yo ne zade geçecek de evleki täden modern halatını eşek bolýar. Klasikden çıkýar. Olya eger yani kompüterin olmaýan onu aýdaýyn da özüň bilýän. O sesi bulaşdyrýar. O iki ses tutmaýar bir-birini. O gelip eşdilmeýär. Nähilli bolýar. Yok, taşary aýdylýan ses men düşündirip bilýän, bize eşdilýän ses aýtsak bolýar. Şu adam ses yaman gelýär. Aýdyp sokan, özüň bilýän näme bolýar ýöne. Teknik bereýdi o. Sen onu hani ikinci yengem salıp ver. Ha, o da kompüterden almalı oluyor da. Bana bunu ayırsak olmuyor. Ulaştı mı?
Başlama ben kompüterimi açmandım. Burada. Kompüterimi vermendim. Ay sana geldi yani. Neden kompütere varın o? Görsene bundan kompüterindenmiş oyun. Aytiyan abi ses olmayaydı. Hadirem kompüterim vardı işlemeye. Bilmedim ne için vermendim. Şu an onuşta olacak. Sesi kanimatlaştı. Seval kompüter instrumentlerini vermendim. Ben kavzı aytadan gelen kompüter içilli müzik müziğini vermendim. Becereyim kompüterimi. Öyle anla. İşim var orada. Men ol beceriyança bappa öklümden bir goşok hap bereyim size. Bular ýaly wagtda hakynda gurrum bidiýaka bappa ýaly o şahir ýatlamadyk neme bolar. Bappa bir goşguty bardy. Umumyň hemme goşgutyň gowy her gaýta bir öz başyna eser. Şu aýda goňşy bolup 4,5 ýyl goňşy bolup oturdyk bappa bilen du demek bolup canlanşyp soňşynyň köp goşularyny oň özünden dinläp gördüm men. Akagany alyp berje damalmış ýöne aslında. Ha? Alyp berje akagany damalmış diýär. Yok, aýny gerekleşer soň häzirini. Yok, bir zatdan adamlar ýada derde köp adam otur. Yani Ödümüz koşu ulu koşu değil. Sonra zağa geçsek kovalar diye. Ha her şunu okuyun onun geçer. Sonra cevap okuyan koşusu da bir ansabım adıl sudum diye. Bir hudayım ansabım adıl sudum. Gitmesin öz hasabım ansabım adıl sudum. Et günäden ömrüm sap, ansabım adıl sudum, insan saplığı ansap, ansabım adıl sudum. Gögün öyüm boş etme, ansabım adıl sudum, boş eylesem yaşatma, ansabım adıl sudum. Daş etme il derdinden, ansabım adıl sudum. Ödüreyle mehrimden, ansabım adıl sudum. Yol ver halal hasaba, ansabım adıl sudum. Yedek gelir ansaba, ansabım adıl sudum. Yine oturamızda yine bir görünüşte okuyadı, onu indikatörde yaslasam da okap verir. Ursat verin biz öyle işimizi yapıp baraylı. Adamlar bolles çek oluyor. Ben yadallarım muhadi yani. Oturanım köptel adamlar. Sizde eğer bir soru falan var mı? Konaktan işte bizim konağımız. Burada eğer bir soru olsa sonra koysa oluyor. Ben ilmekten sonra diye oluyor. Sorularımız öyle sonra koymalıyız. Sen bir kısa da istemlerde izahat verseydin, o zaman uşaklar olabilirdi ki bazen de. Ama görünür önce bir soru. Tamam, bol bir tane aydıp durulan, ortatılıp duran soru mu yok? Gururunun odağa çektirmeyelim yani. Şimdi, sizde ne mi? Artık maç diyecek bir adınız var mı? Tanrı yakın sağ olursa.
köp sağ olun. Ben hazım näme? Aýtýan adyň bolmadymy? Bolýan men çalp bereýin. Ona şeyle ketaylı bu ne? Ya şey sağ ol. Tanrı yakasın. Olya sağ ol. Sağ ol. Evet. Gelecek portatları inşallah. Barıngızda sağ olun aýtýan ýene bir gedek. Haýşymyz kabul etdiňiz, biziň çakylygymyzy kabul etdiňiz, geldiňiz, gurrun berdiňiz, goşuldyňiz. Aslynda bu iş hemmemiziň işi. Şu jemol birer edip bilenmiz, özümüzi awraya getirýär. Men şeýle düşünýänmi? Ýoksa bir özüň etjek bolsaň, iki adam bolup etjek bolsaň, bir derejede de täsiri bolmaýar. Şonu köp bolup edip bilemizde, şonu bir artykmaş özüne bir ünsler çekýän taraplary bolýar. Ama da bolsa goşuldyňyz, köp sag bolun, taryh hakykatyn inşallah geljekde ýene bir wagt pişnaatlaryňyz, teklipleriniz bolsa awrak etmege netije hep oynayan hazım oynap durmasana mikrofonun bağlı olmasa böyle ne kötü olup durmayın artmaz geliniz koşulluğunuz nelekini bilelikte bir iş ettik bir iş görközdük inşallah alt barıcılar beylekler hemmeti bilelikte şu işi ettik, bitirdik. Ben şeyle fikretyen hem canlı yayın olup gitti. Hem sonra YouTube'a da geçer. Görmedikleri de görür. Erkim öz gazabatını öz nahilli öz içinden baha veriyor. Belki bir de kemçiliklerimizi ayttılar. Belki bir yol görketirler. İnliklerde kavrak işler bitirmek için. Barıňyza da sag bolun ýene bir gedek taryh hakykatyn berýän. Men başga bir diýjek sözüm ýok, hoşlaşaýyn ýa. Buyur. Bir zat diýdiler men düşünmän galdym. Bolýar onna. Hoş sag bolun taryh hakykatyn. Olya sağ ol. Sağ olun. Netler. Sağ olun, iyileşler gaty begen.